Alyp berde şony. Prikaz etme, düşündiňmi, özüň al. Wiý, pyjagazy. Jogap berýäňmi? Mekdepde urlan günler ýadyňdan çykdy öýtýän, hä? Gaty ýadyma düşýär. Arman şonda bar-a, klasdaşym bolýaň. Şondaky bar-a, arymy bar-a, şu wagt alýan ýöne bar-a, degemok men saňa, düşündiňmi? Durmuş aýlanýandyr, düşündiňmi? Indi görýäňmi sen meň elimde? Eý, gowja zat eý ol-eý. Tanap diýýäňmi şu wagt? Ýok. Klasdaşymyz-a. Kim? Leýla. Salam klasdaş. Gowumysyňyz Mollaýew, Didarow, klasdaşlar, näle öller? Saňa diýdi öýtýän. E gowy zat bolupsyň-a, hä klasdaş? Durmuşa çykdym-da. Gyzjagaşym boldy. Tüweleme. Indi şo-da mekdebe barýar. Globsa geldim mekdep esbaplaryny almana. A gyzjagazyňyzamy? Hawa. Özüm saýlap berýän. Şeýlemi? Skidka etdirýän. Mesele däl klasdaş, ýör. Ýör diýdi. Bir Globsuň başyny tanýan-a. Aha. Daýymyň goňşusynyň gullukdaşynyň bar goňşusy bi. Maýa. Ýegeniňki şu molla aýtlaňky-da. Al klasdaş, al. Klasdaş indi gyzjagazyňa şo-da gowy bolar bolýa. A klasdaş ýadyňa düşýärmi? Mekdebiň bufetine saňa neme alyp berdim-a men horaz hiçi bilýäňmi? Sen begenjiňe bir hepdelik iýmän gezdiň. Men alyp berdim-dä şony. Ýadyňa düşýärmi? Sen mekdepde bitlidiň. Bir klasdaş. Klasdaş ýadyňa düşýärmi? Mekdepde men saňa akja kepderi diýerdim, begenýärdiň bilýäňmi? Seň ýadyňa düşýärmi men saňa mekdepde gara düýe diýerdim. Seň ýadyňa düşýärmi sen mekdepde kirlidiň bilýäň? Kelläňde filtr ýokmy? Gürlemäkäň bir seljermeli bir zat diýip goýberýäňdä. Magazin kakamyňky näme diýsem diýesiň gelýär näme? Ýadyňa düşýärmi? Mekdep döwründe baý yzyma düşdüň, baý yzyma düşdüň. Ýadyňa düşýärmi sen meni taşladyň mekdep döwründe. Sebäbi sen kirlitdiň. Neme, klasdaş bu wagt bara Globusda bara klient köp dara, mekdep sezon-a bu wagt hä? Başagaýlykmy ýadaw näme gürleýän özi bilenakmy? Ýatyp duransoň ökünýär açylýar. Ýok bilýän, bilýän diýip gurýar zadyny. Kirlitdi. Bolýa bar kassa bar, kassa bar. Kirli, li. Neme, bu wagt başagaýda näme gürleýän özi bilenakmy? Klasdaş ýadyňa düşýärmi sen maňa anketany doldurma berdiň hä? Menem alnymda ýürek çekdim içine-de A goşmak ýazdym bilýäňmi? Ýadyňa düşýärmi? Sen maňa-da anketaňy berdiň dolduryp ber diýip bilýäň. Menem ullakan ýürek çekdim. Ýöne ullakan edibem içinden kirli diýip ýazdym. Aşajygyndanam altaýakly möjejiň suratyny çekdim. Bilýäňmi näme möjek şo? Näme möjek? Bit. Ýadyňa düşýärmi şu anketaňy tetradyňa ýapylan pozguçlary globusa gelip atdyrtdyň maňa. Hawa, hawa ýa. Şu wagt näme diýýäniň ýadyňa düşýärmi? Wah şu globusyň içine galaýsam diýýädiň. Galdyk-da, şaýda işläp ýörüs. Kakamyňky-da globus. Bu meň kakamyň gelni. Siz ulalaryn öýtmediňiz-dä, adam nala? Kiçi wagty başga zat isleýär, ulalansoň başga zat isleýär. Wah, ýöne klasdaş men şo kiçikämem şo zady isleýärdim. Ýöne bermedi-dä maňa. Durmuş. Ä maňa maňa berse-de almadym durmuşdan. Sen meň nesibämi aljak bolduň bilýäňmi şonda? Bir aňyrda dursana, bir aňyrda dursana. Kim bilen nesibämizi aldyň sen gördüňmi? Kiçijik bal maňlaý-da maňlaý. Klasdaş nesip etsin. Sag bol saňa. Hawa. Skidka etdirendirin. Hä, bolýar. Globsuň adyndan. Bolýar. Neme klasdaş, iş nirde bu wagt? Aý, meň bar-a özümiň bir firmam bar. Firma açdym. Hüm, jaý aldym, maşyn aldym. Garaz, durmuş başyňa düşse özüň alyp çykýar ekeniň. Öz aýagyň üstünde özüň durýan şo. Aýrylyşamsoň bar-a, kynragam boldy, ýöne alaç ýok. Aýrylyşdyňyzmy? Ýöne kaka isleýär owa. Mende kaka ýok diýýän. Ýok, beý diýmäň, kaka ýok diýmäň çagaň. Ýüregine siz şikes goýýaňyz-a. Ýok diýmäň, ösüp barýan çaga. Neme, klasdaş bir zat aýtjak, eger dogry pikir etjek bolsaňyz-a. Aýdaý. Mekdepdekäm seň daşyňda seretýärdim men-ä. Eger mümkin bolsa, men şu wagt seni saklabam biljek men. Näme? Sen öz abraýyňy saklap bilýäňmi sen? Ýekeje gün klasdaş, bärik gel. Eý, utançsyz ekeniň-eý. Eý, bir agzyňdan çykýan sözi bir özüň bir sobražat edýäňmi? Näme boldy? Eý, bir utanaňokmy, bir klasdaşyňa bir öňem-ä durmuş başyna düşseň, o alyp ol äri taşlady, ondan soň men seni taş, men, men seni saklajak. Men seni özüň saklap bilýäňmi? Eý sen özüň saklabilmänsiň oňa men seni saklajak diýen bolup dursuň-ow. Eý, bir başga gyzlara degiber-därow. Klasdaşyň-a ol bileje okadyň, bileje çörek iýdiň. Onam alyp gyzjagazam bar-ow. Nädip sen-ow? Eý bir interesny adam. Men nä degibilemokmy şoňa? Ýa men hälden bäri edibilemokmy şo zatlary men? Men şa şonuň üçin men maňa şo maňzyma batanok. Sen öz ýürejiňi özüňe bas şu taýyňa. Bas. Ne? Bas. Ony deşdiň, deşdiň-eý, deşdiň. Boldy. Dogrudan samsykladyňmy näme? Öý, samsyklamaň näme-ow? Samsyklar şu wagt o aňyrda kellesini tutup otyr-ow. Diýmelidim-ä şo söz-ä. Bagyşla-da. Ýaman samsykladym. O diýmelidim-ä şo sözi. Nesip bolsa, çagaň globusyň içinde ýaşar ýaly ederin, ynanaý-da. Şu biri saklaýan bolsa, men saklabilýändirin. Dwaždy göz edip ýaşarsyň. Maşynyň näme maşyn seň? X alty şo taýda dur. A, nemede, raýonma, jaýyň nirde? Jaýymmy? E, neme, Nebtkar elipka. Jana klasdaş ýörsene. Globus size garaşýar. Elbetde, Globus size garaşýar. Ýaş, kiçiler, ulular tapawudy ýok, kanselýarnyý zat gerek bolsa, onda Globus gapysyny giňden açyp size garaşýar. Habarlaşmak üçin 63 40 11 nol dokuz. Lukman lukman birje munt doganym ýaranokda haýyş. Meň iş sagadym boldy Bir gitmeli. işjeňize bardym ýapyň birje munt görüp beräýiň şony. Bolýar ýör onda reska. Doganym bar şu türkiýe gelen bar. Diňe ýumruk diýip puluny ekonomka etjek bolup ýumruk diýip ýumruk diýip. Bir zada bolýa irden agşam ýumurtga iýip. Näme bolýar size? Näme bolýar size? Ýomun boljagy bolupdyr-a. Aýryl. Aýryl. Aýryl diýen. Aýryl diýen. Dogan salam. Salam. Çaga siziň kimi? Hawa näme boldy? E, dogan muňa haý küç diýip bolanokmy? Ýaňy magazyna bardy. Roýa soda alyp duran eken. Aý, jigim bir roýa sodany näme üçin alýaň diýip soranym şo bizem öýde şuňa ýuwýas hemişe. Roýa soda gowy bolansoň. Ow, soranym şo gün bu sögüp gitdi-ow, buň dilini saklap bolanokmyň? Menem ýör kakaňa aýtjak diýip getirdim. Kakasy barmy? Ýok, kakasy işde. Näme diýdiň-eý? Näme diýdiň? Men hiç zat diýemok mamaş bu haýwanaly özi ýöne roýa soda näme üçin alýaň diýdi men näme üçin alamda näme diýdim ol öý sen nerwini kime çekdiň diýýär maňa men kime çekemde näme kime çekemde saňa näme eý mahluk paňkelle guşkelle men kime çekemde näme hawa roýa soda alýan men günde eşigimi kirletip gelýän mamaşam şoňa ýuwýa saňa näme Ana, Gördüňmi dogan? Gördüňmi dilini? Ýo muň Bir mün, agzyňy ýum, bir mün. Eý, men saňa näçe gezek aýtdym, eşek ýaly uly adamlar bilen agzyňy deňäp durma diýip, ä? Özüňden uly doňuzam bolsa syla diýip näçe gezek aýtdym? Her köçede geçip barýan porsy güjük bizden akylly, kirli ýer çeken maňa meni utandyrjak bolup akyl satyp dur-a, kime çekdiň diýen bolup. Ýogsam biziň tohumymyzda sögünip gürleýän barmy gyz? Kirli ýer çeken. Boldy dämi dogan? Indi oglum sögünmez, arkaýyn boluň. Bar indi, owarra bol. Ýöre! Kirli güjüklerle agzyňy deňäp durmasana her üýrene zat et ýöre! Ýöre diýýän saňa. Ejesem ogly ýaly ekenlaý muň. Munam aldym, onam aldym. Oo, kim salowmaleýkim. Oha, Söhbet Gowy ýagdaýlaň? Ha, özüň nähili? Hudaýa şükür. Eh, senem magazyna çykjak ekeniň, a? Hawa. Eý, tüweleme. Öýdäkiň aýagy döwüldi-laý. Ana özüm çykmaly boldum. Wah, eý, emgek bolup geçdiň o. Hawa. Nämejik aldyň? Ine, öýe gerek himmeler şu wagt öýdäki bar alyp gaýt diýdi-de. Ine, bu roýaň sodasy. Gaty gowy soda, žitk sodasy. Ine, bu ys berijisi. Ýa duh sepilen ýaly edýär eşikleň gaty gowy zat. Ine bulam salamadyň salfetkasy. Arassa halal önüm-dä dost. Galyňja özem. Eý, bu aýna ýuwujysyndan gör-aý, aswiždi sepilen ýaly ysylja. Aý, bulam näme? Aktident pasty dost. Gaty gowy dişiňi ýalpyldajyp çyk goýýa. Bolýa kim äýneňi aýyr arkaýyn gepleşeli. Gepleşip dursaň. Ýok how bir arkaýyn didarlaşaly köpden bäri göremok seni how. Heý kim? Gözüňe näme boldy? Aýtdym-a şo aýalymyň aýagy döwüldi diýip. Aý, döwülip geçsin how, men seň gözüňe näme boldy diýýän how. Aý şu lesteden taýyp ýykyldy-da. Aý, taýsa o taýandyr-a tikgin, men seň gözüňe näme boldy diýýän how. Aý şu ýykyldy welin güläýdim-de how.